Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagt Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh ol ýary bawefa Pygambarymyza oglanlykdan bäri dost bolup, äwwelin iman getirip, biduni terdid, biduni şek, biduni red, dogrudyr aýtýany diýip fakat sadagatynda dogry duran Siddik Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh Bir wagt Pygambarymyzyň ýanyna gelipdir. Ýa Rasulallah, keýfes-salaha ba'de hazihil-aýa? Ýüz-gözi reňgi üýtgäp, gaty narahat bolup, Pygambarymyzyň huzuryna gelipdir. Oňa aýdypdyr, Ýa Rasulallah diýipdir. Näjür adam indi gönenip biler diýipdir, bu aýat inenden soňram diýipdir. O näme aýaty? Onda şu gijeki aýat. Leýse bi amaniýikum we la amaniýi ehlil kitab men ýa'mel su'an ýujze bih. Allaň goýan kanuny. Men ýa'mel su'an ýujze bih. Her kim bir teleke iş etse, günah etse, hökman jezasyny görmeli diýdi Hudaý Taala. Meň kanunym diýdi. Hezreti Aba Bekr Siddik razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Resulallah, pygamberlerden başga kim günahdan masum diýipdir. Kim günahdan päk? Hemmämiz günahkar diýipdir. Bitirmedik işimiz bar, kem ýetiren ýerimiz bar ybadatymyzda diýipdir. Aýa indi şoň jezasy üçin jähenneme girmeli bolsa, günümiz waweýla diýipdir. Şonda Pygamberimiz gülüp aýdypdyr, Gafarallahu leke ýa Aba Bekr. Aleste tamrud? Aleste tahzan? Eý, Hudaý günaňy geçsin eý Ebu Bekr diýipdir. Hi sen diýipdir ýaşaýşyňda syrkawlap, kellagyr tutup, dişagyr tutup, içiňde bir dert bolup, bir merizçilik dagy görmeýäňmi sen diýipdir. Bela, ýa Resulallah, görýän diýipdir, hawa, meriz bolýan wagtlam bar diýipdir. Hiý bir hastäň, islegiň bolmany, narahat bolup galan günüň dagy ýokmy diýipdir. Bar, ýa Resulallah diýipdir. Fehuwe ma tujzewne bih, hadisun sahyh. Jeza diýýärler şo-da diýipdir Pygamberimiz. Günahyňa jeza beriljek şu dünýeki kynçylyklar bilen, muşkulatlar bilen, dertler bilen, narahatçylyklar bilen nagadar has säý edipdiriň, nagat talaş edipdiriň, eý nagat zähmet çekipdiriň, emma imtihanyňdan geçibilmän galýaň, Hudaý Taala bir topar günahlaň ýuwjak bolup otyr. Bagadar yzynda gezipdiriň, bagadar isläpdiriň, Hudaýdan diläpdiriň, Hudaý ýetirmäpdir, Hudaý Taala bir topar günahlaňy ýuwup otyr. Narahat bolduň-da. Narahatçylyklaň günahlaň ýuwýar. Näçe-ha ýyl bäri şu meriçiligiň Hudaýdan dileýän, Hudaý şypa berenak. Bagadar meriçilik, dert, Aslynda daşary çykybilmän öýde çykman ýatyň bagadar günahlaň ýuwup ýatyr bular. Fakat derejäňi artdyryp otyr bular. Hudaýyň kanuny dogry diýipdir Pygamberimiz. Men ýa'mel su'an ýujza bih. Her kim bir teleke iş etdi, baýat jezasyny görmeli. Emma Hudaý Taala gowy görýän bendeleriniň jezasyny şu dünýede berýär. Bir tiken dürtülip awundyň, bir topar günahlaň ýuwulýar şo bilen. Miriz bolýaň, kelle agyr tutýar, diş agyr tutýar. El, aýak her bir tarapdan bir muşkul tapýaň, bir topar günahlaňa jeza şola. Ýagny eger muşkulda bolsaň, bir gün Hudaý seni gowy görüpdir, muşkula salypdyr. Ki seň günahlaň şu dünýede hesap edip oty. O dünýäge eltjek däl seni. Baraý muşahide wideohaý bişter be kanal ýutube suhanranihaý ulamai turkmen ser bizenid muşterak bişid u munteşir kunid ajr biberid.